Gepleýär Azatlyk Radiosu. Eferde maksat Ataev bilen habarlar gündeligi. Türkmenistan buğday orowuna taýýarlanýar. Ýurtda dowamly ýagan ýagyşlar hasyla zarba urýar. Türkmenistan buğday hasylyny ýygnamaga taýýarlyk görýär. 22 aprelde Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň welaýet häkimleri we beýleki ýokary wezipeli resmiler bilen video aragatnaşyk arkaly geçiren iş maslahatyna ýurtda buğday orowuna görülýän taýýarlyklar maslahat edildi. Bu barada Türkmenistanyň Döwlet Habarlar Agentligi habar berýär. Ýygnakda Ahal welaýatynyň häkimi Şöhrat Amangeldiýew, Balkan welaýatynyň häkimi Ýaz Tagan Gylyjew, Lewap welaýatynyň häkimi Taňryguly Atahallyýew hemde Mara welaýatynyň häkimi Döwranberdi Anyberdiýew öz gödäwçilik edýän regionlaryna buğday orowuna taýýarlyk işleriniň barşy barada hasabat berdi. Prezident hasabat bilen çykyş eden häkimleriň her haýsysyny aýratynlykda galla orowuny ýokary derejede taýýarlyk görmegi tapşyrdy. Ýöne maslahatyň dowamyna soňky bir aýa bolay wagtyň dowamyna ýurduň dürli künjegine ýagýan dowamly ýagyşlar we olaryň galla hasylyna ýetiren täsiri barada gurrun gozgalmady. Beýleki tarapdan 19 aprelde Türkmenistanyň Kronikasy neşri ýurduň gün ortasyna ýagan ýagyşlaryň owa hojaluk ekinlerine ýaramaz täsir edenligini habar berdi. Owa hojaluk ekinlerine buğday we arpa maýsalaryna, şeýle-de goloýda gowaçy ekilen meýdanlara düýp bir ziýan ýetdi. Aşgabatyň etegindäki Änewden başlap Mara welaýatynyň ekerançylyk meýdanlaryna çenli aralykda güýçli ýagan ýagyn buğday sümbüllerini ýere ýazdy. Gowaçy ekilen meýdanlar bolsa gapaklady. Bu ýagdaý göwürip gelýän ekinleriň ýeri böwsüp ýokary çykmagynyň öňüne alýar diýip neşir ýerli habarçylaryna salgylanýar. Дорогие радиослушатели, информация «Радио Азатлык» теперь доступна и на русском языке. Наш сайт на русском rus.azatxabar.com. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra. Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky Kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawasy dowam edýän mahalynda iki ýurduň resmileri ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça duşşy we bilelikdäki biznes forumyny geçirmegi planlaşdyrýarlar. Bu barada Azerbaýjanyň Trend habar agentligi Belarusyň marketing we bahalary öwrenmek boýunça milli merkeziniň ekspert portalyna salgylanyp 23 aprelde habar berdi. Türkmenistan we Belarus maý aýynda Aşgabat şäherinde ykdysady hyzmatdaşlyk boýunça Belarus-Türkmen hökümet komissiýasynyň duşşygyny we bilelikdäki biznes forumyny geçirmegi planlaşdyrýar diýilip habarda aýdylýar. Bu duşşyň çäginde Türkmenistan bilen Belarusyň arasynda söwda dolanşygyny hemde ilmi we tehnika hyzmatdaşlygy ösdürmegiň perspektiwalaryny öz içine alýan meseleleriň ara alınıp maslahatlaşylmagyna garaşylýar. Belarusyň agdalýan milli merkeziniň maglumatyna görä, biznes forum Belarus Respublikasynyň biznes taraplary bilen döwlet hemde hususy puwdagy değişli potensial türkmen partnýorlarynyň arasynda göni aragatnaşygy dikeltmäge gönükdirilýär. Bu duşşyklar Türkmenistanyň we Belarusyň garlykdaky Kali zawodynyň gurulşy bilen bagly özara dawasyny halkara arbitrajynda çözmäge synanşýan mahalynda geçiriler. Türkmenistan we Belarus garlykdaky dağ magdanlaryny baýlaşdyrjy kombinatyň gurulşy boýunça özara ylalaşygynyň şertleriniň berja edilmediliginde bir-birini ençeme ýyl bäri aýyplap gelýärler. Öňümüzdäki aý Aşgabatda geçirilmegi planlaşdyrılan Türkmen-Belarus duşşyklarynda bu meselenin maslahat edilip edilmejekdigi häzirlikçe aýdyňlaşdyrylmaýar. Azatlyň Telegram sosial ulgamynyň sahypasyna ýazylaň. Bizi gözle bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Biz bilen Telegram arkaly goşmak belgisi 420 724 168 983 we goşmak belgisi 420 773 797 383 telefon belgileri bilen habarlaşyň. Biz siziň şahsiýetiňizin gizlin saklanjakdygyna kepillik etýäris. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Habarlar günlügi gepleşigimizi dowam etdirýäris. Mikrofon öňünde siz bilen men Sahra. Murgap deriýasynyň ýokary böleginde şolsanda türkmen böleginde güýçli ýagyşlar ýagýar. Bu territoriýa sil gelmek howpuny awandyrýar diýip Azatlyk Radiosynyň Türkmenistana habarçylarynyň biri habar berýär. Ýagýan ýagyşlar deriýanyň suwunyň derejesini ýokarlandyrýar. Bu bolsa sandykaça, ýol ötüni, tagtawazara sil gelmek howpuny awandyrýar. Saryýazy suw howdany dolup daşsa, onuň suw joşunlary Garawum kanalyna çenli ýetip biler diýip habarçy 23 aprelde gurrun berdi. Onuň sözlerine görä bu sebit
Edillikde başada bir näçe suw howdany bar. Ýöne olaryň göwremi kiçik bolup, bularyň suwy eýem dolup daşmagyň bäri ýanynda dur. Türkmenistanyň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek howpunyň awanýandygy barada Kronika Türkmenistan neşri hem 22 aprelde habar beripdi. Neşir ýurdun gün ortasynda dowam edýän çabaly ýagyşlaryň Mary welaýatynyň owa şäherlerine sil gelmek wehimni salýandygyny we adatdan daşary ýagdaýlar gullugynyň işärleriniň sebitdäki suw howdanlarynyň dolup daşmak ähtimallygyny duýdurýandygyny aýtdy. Türkmenistanda indi mart aýynyň ortalaryndan bäri Balkan, Mary we Ahal welaýatlarynda şeýle-de Aşgabat şäherinde çabaly ýagyşlar wagtal dowam edýär. Munyň netijesinde agdalýan welaýatlaryň ençeme owadyr etrawyna we Aşgabat şäherine sil suwlary gelip köçelere, ýaşaýyş jaýlaryna we ýerdeminlere ziýan ýetirdi. 20 martda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow sil gelmegi bilen baglanşykly öňüne alyş çärelerini öz wagtynda guramak boýunça zerur işleri geçirmände üçin diýip ýurdun gorunmak ministrine duýduruş elan eden bolsa-da türkmen häkimetleri we resmi medeniýet silin ýurdun nirelerine gelendigi we näme derejede ziýan ýetirendigi barada dymyşlygyny dowam etdirýär. Türkmenistan'dan Azatlyk Radiosynyň azathabar.com web saýtyna Sayfon 3 proxy ulgama arkaly howpsuz ýagdaýda girip bilersiňiz. Sayfon 3 dowamly özgörýär. Şonuň üçin ony her 2 hepdeden täzelep durmagy unutmaň.